Biz gög hem yeri wagtly görünýän we görünmeýän zatlary yaradan ýeketäk gudraty güýçli Ata Hudaýa iman edýäris. Biz ebedilik Atadan bolan Hudaýyň ýeketäk ogly Reb İsa Mesih'e iman edýäris. Ol Hudaýdan Hudaý, nurdan nur, hakyky Hudaýdan hakyky Hudaý, ebedi bar bolan, yaradylmadyk. Ol aslynda Ata bilen birdir. Ähli zat ol arkaly yaradyldy. Ol biziň üçin we biziň halat bolmamyz üçin gökden inip, mukaddes ruhun gudraty we päkiz Meryemiň üstü bilen adam keşfine girip insan oldy. Ponti Pilatyň döwründe ol biziň üçin haça çüýlendi, ejir çekip öldü we jaýlandy. Üçüncü gün mukaddes ýazgylara görä dirildi. Ol göge çykyp Atanyň sagynda otyr. Ol dirileri we ölleri hökm etmek üçin ýene de şöhrat bilen gaýdyp geler. Padşalygynyň hem soňy bolmaz. Biz Atadan we Oguldan gelýän, ýaşaýyş berýän Reb mukaddes ruhy iman edýäris. Ata we Ogul bilen birlikde biz mukaddes ruhy hem secde edýäris we onu şöhratlandyrýaris. Ol peýgamberleriň üstü bilen görledi. Biz bir mukaddes ähli umumy we resullary esaslanan ýyňnaga iman edýäris. Biz günälerin geçilmegi üçin bir çümdirilişi kabul edýäris. Biz ölleriň dirilmegine we geljekki täze dünýädäki ýaşaýyşa garaşýarys. Amin.